Ähliňize salam. Dünýädäki teknologiýa täzelikleri bilen siziň garşyňyzda. İlkinji habarymyz milli ahal-teke atymyz bilen baglanyşykly. Adyny we dizaynny ahal-teke atymyzdan alan gaty täsin bir bölsepet ýa-da tekerlek diýip bileris. Dünýädäki bilim adamlary ahal-teke atyny mundan 3000 ýyl ozal insan ogynyň ilk eldekleşdirilen aty diýip hasap edýärler. Dünýäniň iň owadan we ýyndam at bolan ahal-teke atyndan adyny alan ahal-teke bölsepet hem dünýäde gaty köp üns çekdi. Bu bölsepet İngiliz Extance Designer tarafından dizayn edildi. Bu model iki renkten ibaret. Ramasy karbon fiberden. Bu saýada bölsepetleri 20-20 kilogram aralygynda bolanda karbon fiberden bolanlygy sebäpli bu bölsepet 9,5 kilogramdyr. Şu wagt bahasy açyklanmady. İkinji habarymyz dünýäniň iň köp akylly telefon öndürjüsi Apple hakynda. Apple Hindistandaky önüm öndürjüsi bolan Winston karhanasynda geçen hepde başgaldyrmalar başlapdy we başgaldyrmalaryň dowam edýän wagty satylmaga taýar duran Apple önümleri ogurlandy. Başgaldyrmaň sebäbi işgärleriň tölegleri wagtynda geçilmeýänligi sebäpli. Bu karhana Apple'a degişli däl bolsa-da Apple'ın önümlerini öndürýänligi sebäpli dünýäde gaty köp üns çekdi. Ve Apple karhanasy bu Winston husus karhanasyna wagtlança iş bermegini besetdi. Apple kompaniýasy işçiler bilen ýylalaşyp görüşmelerini dowam edýär. Ýylalaşyga Winston karhanasy goşulmasa, önümüzdäki günlerde Apple karhanasy Hindistana öz husus karhanasyny açyp biler. Üçüncü habarymyz Xiaomi hakynda. Xiaomi'nin ilk bükülip bilen akıllı telefonu yakın wagtda ulanjylaryna hödürlenir. Maglumatlar Xiaomi'nin akıllı telefonunyň iň güýçli teknologiýa gurnamalary bilen garşymyza çykjakdygyny bildirýär. Ekranyny iň tiz şekilde täzeleme we iň güýçli kamera datçygy bilen hödürlenir. Dizaýny Samsung Galaxy Fold'a meňzär. Giň ekranynyň ýanynda goşmaça bir ekran esas ekranyny 90 we 120 Hz täzeleme tizligi bilen Android 11 sistemasy bilen öz ulanjylaryna hödürlenir. Hytaý dünýäniň iň uly radio teleskopuny, ýagny FAST-y bütün dünýä bilim insanlaryna atjar. 2011-nji ýylda gurulmasyna başlan we 2016-njy ýylda tamamlanyp ulanışa açylmasy Hytaýa 180 milyon Amerikan dollaryny çykdyjysyny boldy. 30 futbol meýdançasy ululygynda göwürme 500 metrlik meýdana eýe bolan radio teleskopu älem giňişligindäki iň gowşak signallary hem gysga wagtda we iň ýokary hilli görnüşde alyp bilýär. Bilim insanlary FAST-y başga älemleri gözleme, dinleme we öwrenme niýeti bilen ulanarlar. 2021-nji ýylda radio teleskop bütün dünýäniň hyzmatyna açyljagyny duýuran Hytaý, älem biliminde gaty uly bir ädim atyp öz adyny giňden duýurdy. 2020-nji ýylyň iň köp oýnanan oýny PUBG Mobile oýny saýlandy. Geçen ýyla görä PUBG Mobile oýny %65 göterim ulaldy. Munyň esas sebäplerinden biri bu ýyl dünýämizde görülip eşdilmedik hadiseleri gördü. İnsanlaryň mejburi öýlerinde galdy we wagt geçirip bilmeleri üçin mobil oýunlara üns berdiler. Elbetde oýunlaryň içindäki tölegli bölümlerden hem peýdalandylar. Bu tölegli bölümlerden PUBG Mobile bu ýyl $2,60 milyar gazanyp PUBG Mobile dünýäniň iň köp gazanan oýuny we iň köp oýnanan oýuny saýlandy. Onuň ýerine Honor of Kings, Pokemon Go we Coin Master ýaly oýunlar ýazyldy. Dünýäniň öňde gelen teknologiýa kompaniýalary insanlaryň peýdalaryna ýa-da ziýanlaryna her hil taslamalar gözleýär we alyp barýarlar. Meselem, internet ulgamyny howadan berme ýa-da elektrigi signal bilen berme. Elbetde bu taslamalar uly energiýa we telekom kompaniýalarynyň girdeýişini peselçegi sebäpli taslamany dowamly ýyza çekdirýärler. Munyň tersine uly kompaniýalaryň peýdasyna bolan taslamalar gysga wagtda durmuşymyza girýär. Dünýädäki ulanjylarynyň maglumatlaryny uly kompaniýalar satan data ýagny bilgi toplaýjy programmalar köp kişi tarapyndan bilinýär. Bulardan biri Amerikan kompaniýasy bolan Facebook akyl okama enjamynyň üstünde işleýänligi we başga kompaniýalary satmak üçin döredilen enjamynyň barlygy Facebook'un bir ýygnagyndaky
ses ýazgysy bilen dünýä äşkär edildi. Bu ýygnakda Facebook'un teknologiýa başlygy Mike Schroeder bir beyin nöronlarynyň tolkunly signallaryny kompýuter enjamyndaky video oýununa entegre edilip, akyldan geçen pikirleriň oýunda hakykata dönüşdirilip biljekligini aýdýar we bu teknologiýanyň ziýanly taraplary barlanmazdan ulansa hödürlensin diýenligi hem bellenip geçilýär. Önümizdäki günlerde ählisi aýan bolar. Bu günlük täzeliklerimiň soňuna ýetdik. Dünýädäki teknologiýa täzeliklerini size ýetirip bilmämiz üçin bize agza bolmak we laýyk goýmagy unutmaň. Sag bolun, aman galyn.